Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamlar hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 28-nji apreli hepdeniň pençenbe güni. Habarlar gündeliginde Praga'daki studiyadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýarym. Şuňky programmamyzda Orsiýetiň serhetçileriniň Ukrainaly pilot Nadya Savchenko'nyň doganyny Вера Савченко'ny tutsak edenligi habar berilýär. Вот сейчас её задержали, в продолжении нескольких часов забрали паспорт, сообщили, что она в федеральной базе розыска. Aşgabatda täze urulan detxalaryň açylış dawarasy sebäpli ýene-de paýtagtyň köçeleri ýapyldy. Naşy şäher boýunça ýollar äne wagt bolmady. Ýerden ähli şolaryň ýakyp boldy. Äne wara hatda ýok edildi şol. Türkmenistanyň Balkan vilayetinde owalaryň ençemesinde ýaşaýjylar suw ýetmezçiliginden eýem 10 ýyldan gowrak wagtlap kösenýärler. Ýylary owylasynyň bu garaşdyrylan ona döwlet tarapyndan garaşdyrylan adam ýok. Ýa-da owalaryň ýylasyny aýsy belki yürüýte maşinler başlaryň derkitmek ýa-da. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikler bilen tanyşyp bolan. Orsiýetiň serhetçileriniň Ukrainaly pilot Nadya Savchenko'nyň aýal doganyny tutsak edenligi habar berilýär. Bu ýagdaýyň Вера Савченко'nyň türmedäki doganyny görüp gaýdan soň ýüze çykanlygy aýdylýar. Nadya Savchenko'nyň aklawçysy Mark Fegin häzir Verany tutsak etdiler, bir näçe sagatlap sakladylar, onuň elinden pasportyny aldylar diýip Kiýewde jurnalistler aýtdy. Вот сейчас её задержали, в продолжении нескольких часов забрали паспорт, сообщили, что она... Вера Савченко Ukrainanyň diplomatik ulagynda serhetden geçmäge tinanşan wagtynda Orsiýet serhetçileri tarapyndan tutsak edildi. Oňa kömek bermek üçin 28-nji aprelde Orsiýetiň serhedine Ukrainaly diplomatlaryň baranlygy habar berildi. Serhetçiler Savchenko'nyň federal gözlük sanawyndadygyny ma'lum etdiler diýip Ukrainanyň prezidentiniň medeniýet wekili Yariy Maduk aýtdy. Serhet gözükçüleri Savchenko'ny näme sebäpden saklandyklaryny ma'lum etmediler. Noýabr aýynda Orsiýet Вера Савченко'nyň suwda hormat goýmazlygy sebäpli oňa garşy jenaýet işini gozgady. Вера Савченко судьялary gömük diýip atlandyrypdy. Azerbaýjanyň resmiýetleri Dagly Garabagda giýje separatistler tarapyndan atylan okdan bir parahat ýaşaýjynyň wepat bolanlygyny we 8 adamyň yaralananlygyny aýtdylar. Bu beýannamanyň öňü sirasynda Azerbaýjanyň Gorunmak ministrligi Dagly Garabag regionunyň güýçleriniň Azerbaýjanyň Terter we Agdam etraplaryny oka tutup 5-nji aprelde güýje giren ok atışygy besetmek baradaky ýaraşygy bozanlygyny aýtdy. Ermenistan tarapyndan goldanýan separatist Dagly Garabag regionunyň resmiýetleri Azerbaýjanyň beýannamasyny ret etdiler we Baku regionunda malaşyrýan harby hüjümlerinde tanklary, topoklaryny we raketa sistemalaryny ulanmakda aýpladylar. Dagly Garabag 1994-nji ýyldan bäri iň güýçli zorluklary baştan geçirýär. Gazagstanyň baş prokurory Jagip Asanow ýeriň hususlaşdyrylmagy barada galp maglumat ýaýratmagyň jenaýat barada duýduruş berdi. Asanow 28-nji apreldeden beýannamasynda soňky günlerde media serişdelerinde we internetde çap bolan hem ýer giňişlikleriniň daşary ýurtlaryň eýçiligine berilmegini çak edýän maglumatlaryň galpdygyny aýtdy. Galp maglumatlar bir ruhsat köpçülikliğin üýüşmeliklere çağırışlary öz içine alýar we kanun tarapyndan cezalandyrylýan sosial nägililiklere çağırýar diýip Asanow aýtdy. Asanowyň duýduruşy ýüzlerçe adamyň Gazagstanyň Demirgazyk Günbatar Aktobe şäherinde we Demirgazyk Gündogur Samey şäherinde ýürüýüş geçirip hökümetiň 1-nji iýuldan başlap jemgyýetçilik ýerlerini auksionlar arkaly hususlaşdyrma kararyny protest bildirdiler. 24-nji aprelde Taraw şäheriniň adından 1000 ýaşaýjysy bu plana garşy çykyş edipdi. Protestçiler ýeriň daşary ýurtlaryň eýçiligine ýa-da olara kireni berilmeli däldigini aýtdylar. 26-njy aprelde Gazagstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew daşary ýurtlaryň owu hojalyk ýerlerini 10 we 25 ýyllyk möhletli kireni almagyna ruhsat berjekdigini aýtdy. 2016-njy ýylda Türkmenistan 1,16 million buğdaý öndürmegi planlaşdyrýar. Onuň bir böleginiň ýurdun daşyna satylmagynyň planlaşdyrylýanlygyny türkmen mediasy habar berdi. Resmi plana görä 2016-njy ýylda ýetişdiriljek paxta hasylynyň möçberi 1,5 tonna diýilip ketgitlenildi.
Türkmenistanyň şu ýyl yglan eden paxta we buğday plany geçen ýylkysyna gawat gelýär. Ýurt resmileri her ýyl öňünden kesgitlenen planyň doly berjay edilendigini ýyllar boýy aýdyp gelýärler. Türkmenistan paxta önümçiliginde mejburi häkmetden peýdalanýanlygy üçin tanqidlanýar. Dünýäniň iki eçenemzary ýaly iri şirketleri Türkmenistanyň paxta önümçiliginde çağa häkmedini ulanýanlygy we daýhanlara basyş edýänligi sebäpli Türkmenbaşy Jens kompleks adly dokma kärhanasy bilen işleşmegini bet edýändiklerini yglan edipdi. Fransiýanyň serketsiz Lukmanlar guramasy gozolonçylaryň elindäki Aleppo şäherinde giýje ketelhana edilen howa hüjüme zerarly adynyň 14 näýätiň wepat bolanlygyny 28 aprelde habar berdi. Bu gurama 27 aprelde göni howa darbasyndan ýumurlan Al-Quds ketelhanasyna ýardam hödürledi. Britaniýada ýerleşen Siriýada adam hukuklaryny gözegçilik edýän gurama ketelhanada wepat bolanlaryň sanyny 20 adam diýip habar berdi. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikleri dinlediňiz. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizde başlaýarys. Orsiýetiň serhetçileriniň Ukrainaly pilot Nadia Savchenkonyň aýal doganyny tutsak edenligi habar berilýär. Bu ýagdaýyň Vera Savchenkonyň türmedäki doganyny görüp gaýtmagynyň ýyzyny ýüze çykanlygy aýdylýar. Ýa-ni ýakynda orsiýetde 22 ýyl türme tutsaklygyna hökm edilen Nadia Savchenkonyň ekstradisiýa edilmegine seredilýänligi barada maglumatlaryň peýda bolan wagtynda ýüze çykan bu ýagdaý barada kärdeşim Ýowşan Annurwanyň berjek maglumatyny dinläli. Ukrain diplomatlary tutsaklıkdaky Ukrain pilotu Nadia Savchenkanyň aýal doganynyň ýyzyna dolanyp gelmegi wagtda tagalla edýänliklerini aýdýarlar. Ol öz doganynyň işi bilen bagly sapardan gaýdyp gelýärkä orsiýetde saklanyldy. Vera Savchenko aýdylmagyna görä orsiýetiň serhet goragçylary tarapyndan saklanylyp, elinden pasport alınıp tutsak edildi. Ol 27 aprelde Ukrainanyň diplomat awtologyny orsiýetden Ukraina dolanmagy ýanşypdyr. Yaş Savchenko biraz soň boşadylyp Don oýundaky Rostowy Ukrain konsullugyny alınıp gidildi diýip Ýewropa Geňeşindäki Ukrain wekili Dmitry Kuleba 28 aprelde Twitter'de ýazdy. Kuleba Don oýundaky Rostowdaky baş konsul Vitali Moskalenko'nyň Ruslar bilen bolan gylgyn jederden soň Vera Savchenkonyň boşadylmagyny gazananlygyny aýtdy. Moskalenko serhede Kiýew tarapyndan Vera Savchenko kömekleşmek üçin berildi. Vera Savchenkonyň pasportu özüne gaýtarylyp berildi diýip Kuleba aýtdy. 34 ýaşyndaky Nadia Savchenko Ukrainada milli gahrman hemde 2014-nji ýylda Krim ýarymadasyny Ukrainadan anneksiýa eden we Günnäwür Ukrainadaky separatist söwüşçüler gollaýan orsiýete garşy durmagyň simwol hasaplanylýar. Vera Savchenkonyň saklanylmagy onuň aýal doganynyň aklawçysynyň Nadia Savchenkonyň Ukraina ekstradisiýa edilmegi üçin zerur resmi formalary alanlygyny aýdan wagtynyň ýanyna gawat geldi. Nadia Savchenko 2014-nji ýylyň ortasynda Günnäwür Ukrainadan orsiýete alınıp gaçylypdy we şondan bäri orsiýetde tutsaklykda saklanylýar. Kuleba Veranyň Çeçenistanyna bursudyany maskaralanlygy üçin hakykatdan hem orsiýetiň federal gözleg sanawyny giýerilenligini tasdik etdi. Ukrain prezidenti Petro Poroshenko'nun edarası birazdan serhet goragçylarynyň Vera Savchenko onuň gözlenilýän adamlaryň sanawyny aýdanlygyny habar beripdi. Orsiýet gömüge atlandyryp Rus sudiýasyna hormatsyzlyk etmekde aýplap Vera Savchenkonyň garşysyna noýabrda jenaýat işini açdy. Veranyň aýal dogany Nadia Savchenko 22 martda Rus sud tarapyndan 22 ýyl türme tutsaklygyna hökm edildi. Ol Günnäwür Ukrainada Ukrain hökümet güýçleri bilen orsiýet tarapyndan gollanýan separatistleriň arasyndaky söwüşme halynda ölen 2 Rus jurnalistiniň ölümini dahillykda günäl tapyldy. Nadia Savchenko özüniň biýigünädigini, alınıp gaçylanlygyny we orsiýete bir kanun getirilenligini aýdýar. Kärdeşim Ýowşan Annurwanyň maglumatyny dinlediňiz. Gepliýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Owganistanyň temir gazygynda ýagdaý dartgynly bolmagynda galýar. Owan hökümetiniň Taliban hereketi bilen parahatçylyk urundaky gepleşikleri geçirmek üçin halkara derejesinde tagallalar edilýärkä owan resmileri ýurduň 13 welaýatynda hökümet güýçleriniň ýaragly toparlara garşy söwüşýändiklerini habar berýärler. Regiondaky soňky ýagdaýlar barada Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Guly Muradiýny dinläli.
Awganistanyň Goranmak Ministrligi ýurdun 13 vilayatynda jeňçilere garşy göreşiň alınıp barýanyny ma'lum etdi. Demirgazyk Awganistanda hem jeňçilere garşy harby operasiýa geçirilýär. Awganistanyň Goranmak Ministrliginiň sözçüsi general döwlet weziriniň adatlyk radiosyna aýtmagyna görä, jeňçilere garşy geçirilýän harby operasiýalar netije beripdir. Jeňçilere garşy harby operasiýalar güýçlendirilýär. Jeňçileri ýok etmek boýunça tagalla edilýär. Talip topary Omari adly öz ýazgy hüjumlaryna başlaýanyny eglan etdi. Ýöne Talibanyň bu hüjumlary şowsuzlyga uçrady. Awgan güýçleri jeňçilere uly zarba urdy diýip general weziri aýtdy. Demirgazyk Awganistanda da dartgyllyk dowam edýär. 4 welayatyň oba yerlerinde jeňçiler hereket edýär. General weziriniň aýdysyça Faryab welayatynyň Gurduwan atly etrafynda hemem Jowzan welayatynyň Akça atly etrafynda jeňçilere garşy harby operasiýa geçirilipdir. Ençeme jeňçi tutsak edilipdir. Akça etrafyndan we Gurduwan etrafyndan jeňçiler goýup çykaryldy. Owalar jeňçilerden arasalandy diýip general belledi. Awganistanda daşaryutly jeňçilerem yerleşdi. Olaryň aglabasynyň Merkezi Aziýaly militarlardygy aýdylýar. Jeňçileriň arasynda Merkezi Aziýaly militarlaryň bardygyny Awganistanyň Goranmak Ministrliginiň sözçüsi tasdiklady. Awganistanda türli ýurdun radikal toparlary hereket edýär. Daşaryutly jeňçiler Awganistanyň goňşy ýurtlara da wehim salyp biler. Şo sebäpden regionda yerleşen ýurtlar terrorizme garşy göreşde Awgan hökümeti bilen hyzmatdaşlyk etmelidir diýip general weziri nagtady. Şaýmerdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Awganistandaky habarçymyz Şaýmerdan Ulumradynyň maglumatyny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron poçta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimizin özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýollar. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron poçta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepleyer Azatlyk radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatda täze gurulan ýetgalaryň ýene bir näçesi açyldy. Munyň bilen bir wagtda paýtagtyň köçeleriniň aglabasy bir näçe sagatlap ýapyk durdy. Bu ýagdaýyň göze çykmagyna resmi dewralara prezidentiň gatnaşmagyna garaşylmagynyň sebäp bolandygy aýdylýar. Kärdeşim Sehranyň Türkmenistandaky habarçymyz Sultan Atçylow bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Sultan aýda şuň Aşgabatda ençeme köçäniň ýapylanyny habar berdiňiz. Bular haýsy köçeler? Şuň saat 9-dan başlap Baga Annans köçesiniň Arçavil şaýolyna çykýan uğry ýapyldy. Ondan soň Ýübilýän köçesi bilen 10 ýyl avadançylyk köçesiniň satyrgy ýokarky Arçavil şaýolyna gitgen satyrgy, ondan soň Mir köçesiniň Andalit köçesiniň 10 ýyl avadançylyk bilen satyrgy, hemmesi şu Arçavil şaýolyna çykýan köçeler ýapyldy. Şol Arçavil şaýoly uzalyp ýa-da Gunmatyrdan her darýol tarapdan gelen Arçavil şaýoly äle bilen ýetger. Şu äle ötken ähli çatyryklar Arçavil şaýoly boýunça şuny ýerden 9-da ýapykdy. Ondan soň Mahmud köçede ýapyldy şäher boýunça. Ondan soň şu aýlaw ýoly Marýolna düşýär. Äne oň üstünden Maraý bilen ýol ýapyldy. Ondan soň 11-nji kiçe tarapda hasta kaminatdan gelmekden ýol şu ýolum şu ýer bilen ýapyldy. Naşy şäher boýunça şu ýollar äne wetip bolmady. Ýerden ähli şolaryň ýapyk boldy. Äne we hatda ýok edildi şu. Sultan aýdy indi bu köçeleriň ýapylmagynyň sebäbini ýol gödekçilik gullugynyň işgärleri näme bilen düşünürýärler? Her köçeler satyralda döwlet administrasiýasynyň işgärleri durlar. Şol maskeler toýanlar ýoldan aýtmalar tarapda taýýarmeli geçip bolmagy geçiren oklar şuňa näme
isim oldu. Şondan köçelerge hizmetlerden bolup gördüm. Ayet satırdan çıkıp bolar kadip aylandım taksi bilen. Şonda onun yerinde kiçe tarafçıdaki gene çıkan satırdaki devlet kastım inspeksiyasının işgärleri yankı o şehirçesinde kaydı devlet şehre getirilenlerini ayttılar. Açık aytmadılar. Näme açılış ola. Yön açılış ola. Şehre ola. Şu sebebi şun günde saat 3'e telli yollar yapınca kaydın ayırmada saklap durmağın deyip şöyle sonra onlar saat vermeye de şöyle devlet kastım inspeksiyasının işgärleri hastaneler yığınlar nasyonel boşat yol ayrılığına uğrul deyip deyip katılan malumatı vermediler yönü şol öden ahilekler açılışın bardağını ayttılar. Sultan Aydın bu ýagdaýyny adaty ýaşaýjylara nähil täsir etdirdi? Ýagny hususy uluglar, taksiler bilen bir hatarda bu ýagdaý jemgyýetçilik transportyna hem täsir etdirdimi, olaryň gatna uğruna täsir etdirdimi? Elbette Sahra, şu ýoluň ýapylmagy şu bütün şäher ýaşaýjylaryny dinälik täsir etdirdi. Sebäbi äne bilen Aksavat şäheriniň arasy golay, köp işgärler äneden şäher gatnaşy işlerler ýa-da şäherden äne gatnaşy işlerler ýa bolmasa işi bar başga da bir haýky bir iş bilen ýola çykýarlar. Kän umumy jemgyýetçilik transportdan ýöremedi, hiçlik transport göýberilmeýär. Ýol ýapyk diýip, ähli maşynalar ýerine gaýtaryp durlar. Ýene de bir bellemel bar ki Aşgabat Marmastral ýoly şonun dolmagyna ýapyk. Şu yerden bir 20 da gaýtardylar. Indi ştaýda şu Marayipçekler ýa-ni Klewaýçekler uzak ýola Terhedawa tarapy gitjekler, uzak ýola gitjekler. Mar tarafa şularam ýygyna gaýdyp, bu şäherde saat 3'e bir taklanmaly diýip, şular ýaly kynçylyklar bilen adamlar ýüzüýiz boldular. Ýa bir Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylaryna dem Aşgabatyň üstüne geçen ýolçulara da şu erbet täsir etdirdi şu. Sultan Aydın Aşgabat gazeti neşir edilýär ýa-da Aşgabat telekanaly var. Şu ýollaryň ýapyljakdygy barada şol medeniýet serişdelerinde öňünden ilata maglumat berildimi? Şäher şu islendik Aşgabat şäher ordan ýa onuň töwerindäki etrapçylar bolsun. Haýdy bir çäre geçirilip ýollar ýapyljaklagy barada maglumatyň çap bolýandygyny entägmene etdim. Şeýle maglumat berilmeýär. Şuň bilen baglan mene bir habar çap edilen, bir maglumat çap edilendir diýemok. Etilşol ýapyljak saatynda adamlar bilip galýar. Haçan şu döwlet inspeksiýasyna işgärler çatyryklarda durup, adamlar gaýtaryp başlandy. Şonda adamlar diňe bilip galýarlar şu ýoluň şu ýapykdygyny. Kerdeşim Sehranyň Türkmenistandaky habarçyma Sultan Açylywa bilen geçiren söhbetdeşligini diňlediňiz. Aşgabatda köçeleriň häli şinde ýapylyp durmagy temasynyň adathabar.com websaytymyzda diňleýijilerimizden gelen tesbirleriň birinde hemme ýurtda şolar ýalymyka ýa-da biziň ýurdumyzda şolar ýaly bolýar diýen sowal öňe sürilipdir. Hormatly radio diňleýijiler, Türkmenistanda prezident sebäpli köçeleriň sagatlap ýapylmagy bilen bagly sizde nähili tejribeler bar? Pikir paýlaşmak üçin Adatlyk radiosynyň adathabar.com websaytyna, şeýle Facebookda Adatlyk radiosy we Wkontakte sosial ulgamynda Adathabar sahypalarymyza tesbir ýazyň. Adathabar.com websaytymyzda Türkmenistandan derweden.net ýa-da qaragum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Websaytymyzda okuwçylarymyz tarapyndan köp tesbirlenen meseleleriň biri Türkmenistanda ýol hereket polisiýasynyň işine degişli bolupdyr. Dinleyijilerimizin pikirini we polisiýa bilen iş salşmakdaky tejribeleri barada sorap çap eden pikir soraşygymyza gelen tesbirlerde okuwçylarymyz hususanda paraxorluk meselesini gozgaýarlar. Gelin bu tesbirlere Kerdeşim Ýoşan Anny Gurbanyň syniny dinläýälim. Adatlyk radiosynyň Türkmenistandaky ýol gödäwçileriniň işi barada çan forumuna goşulanlaryň aglaba köplügi Türkmen polisiýasynyň bu pudokda alyp barýan işinden hususan giň ýaýranyny gaýdylýan korrupsiýadan aşy nägile bolup görnýär. Olaryň arasynda Allahyberdi bagy fiýaly Türkmen ýol gödäwçilerini doly ýatyryp çatyrklaryň ählesini video kamera goýmagy, sürüjülük şahadatnamasynyň para bilen alynmagynyň arasynda göreşmegi teklip edýänler de bar. Ýolagça atly okuwçymyz Türkmen ýol gödäwçileriniň 10-20 manat beren soň gaty owy işläp başlaýanlyklaryny aýdýar. Başga bir okuwçymyz ýol gödäwçilik gurulugynyň adyny özü üýtgedip ýolda durup para almak gurulugy diýip ýazýar.
Türkmen atly okujy bu forumdaky soraga sora bilen jogap berýär. Ýagny ýol gödäkçileriniň döwletden alýan aýlygynyň has köp puly ýöneköy halkdan kösäp alýanyny aýdýar we bu ýagdaýda olara nädip gowy diýerlip soraýar. Türkmenistanyň Sowet ýyllarynda hem adamlar gaý ýa-da daý diýip atlandyrylýan ýol gödäkçileriniň ýylaty kösäp bahana tapyp para bermäge mejbur edýänligi hakynda köp gurrun ederdiler. Türkmenistanyň öňkü prezident Sapar Muratniýazow bu pudokda korrupsiýany boýuna alyp, polisiýanyň ýol gödäkçilik işini paraxorlugy azaltmak maksady bilen goşuna çağırılan esgerlere tapşyrdy. Emma Türkmenistanyň ömürlük prezidenti ýogalandan soň bu düzgün üýtgedildi. Asy atly okujymyz Türkmen polisiýasynyň para almak üçin işleýänligini aýdyp, Niýaz döwrüne ýaly ýol gödäkçiligi esgerlere tapşyrylsa belki gowy bolar diýär. Türkmen ýol gödäkçileri temasy okujylaryň käbiriniň alhamyna alham goşup, olar goşmagy hem iteripdir. Adatly okujymyz ýolka görse bukular, maşin görse topular diýip, olaryň gülýaka dakanyp taýakly dilegçilik edýän resmi paraxordugyny öňe sürýär. Türkmenistanyň prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň mejlislerinde korrupsiýa garşy çäre görüljekdigini, pudoklaryny paraxorluk ýaly yaramaz hadiselerin ýüze çykmagyna ýol berýän ýol başçylara geçirilmelik bolmajakdygyny ýatladyp durýar. Emma habarçy atly okujymyz ýol gödäkçilik polisiýasynyň işini mysal edinip, arkadagymyzyň saýasynda ýurdumyzda paraxorluk gün saý ösüp öňe barýar diýip ýazýar. Habarçynyň ýaňsy bilen ýazan teswirini ýol gödäkçileriniň ala taýak bagtym, radar göz uwunjum şygarasynda çäre geçirip, jübilerini oldurup arkadagy alkyş aýdýanlyklary bellenilýär. Emma muňa garamazdan teswir ýazyp söhbete goşulanlaryň arasynda az da bolsa Türkmenistanyň ýol gödäkçilik polisiýasynyň işinden razy okujylar bar. Mysal üçin adyny goýmadyk okujymyz olaryň gülýaly işleýänligini, şolar bolmasa sürjüleriň adamlaryň üstünden hem sürjekdigini ýatladýar. Şeýle dol ýol gödäkçileri sürjülerden pul sorany ok, düzgün soraýar diýär. Hakykat atly okuju bolsa özüň düzgün bolsaň saňa zat degýäni ýok, ilki özüň öňürmeliýär. Ýöne Anion meniň dostum ýol gödäkçilik polisiýasy ol işe giden wagtda azyndan 400 manat getirýär öýüne diýär. Doranzayt 2011-nji ýylda Türkmenistana barşyny ýatlaýar. Polisiýa marda saklap, maşyn sürýäni meni gorkadyp, bu näme kemerdaňya? Biziň ýollarymyz howplumy näme diýär? Gaýdyşyn ýene duruzdy. Bu sapar näme üçin kemerdaňan ok diýär? Istiraf tölemeli bolduk, gaýrat et, agam eliň aç 10 manatçyk taşlay diýär diýip Doranzayt ýazypdyr. Bu dagwa özüne işgär diýip at beren okujymyzy hem söhbete goşulmagy iterenemeň diýär. Ýol gödäkçilik polisiýasy öz goýulan şertine görä işleýär. Ilki işe girenine $4.000 $6.000 çenli para berip işe girýär diýip işgär ýazýar. Onun sözlerine göre eline tayak jurluk diýmesen maşyny özüň edinmeli. Günnede 10 saat ayak üstünde durup soğuk bolsun, ısı bolsun tapagy ýok işlemeli. İşgär ýol gödäkçileriniň bu hil şertde öz aýlygyny işlemeýänligini, paralýanlygyny, köplenç 2-3 ýyldan işden boşadylýanlygyny aýdyp, soň indiki işgäriň hem şol ýol gaýtalaýanlygyna üns çekýär. Sürjatly okujymyz bolsa hiç darany ögerýärler, hemmeti para ýatda diýär. Şol wagtda paranyň giň ýaýranlygyny aýdýan ýa-da beýle zadyň bardygyny inkar edýän okujulardan tapawutlukda 3-nji bir pozisiýany orta atýanlar. Bu ýagda yerli medeniýet, halk käseti bilen baglaýanlar hem bar. Aýdaly Mehrimerow waziyatga para berýän işiň bitýär diýär. Onuň pikirine görä bu bir tarapdan gowy. Şeýdip adamlaryň puluny gaňryp almasaň düzgüne seretmän eden neder biziň halk diýip Mehrimerow öz garaýşyny aýdypdyr. Elbetde bular okujularyň pikir garaýşlary we hiç bir jähetden Azatlyk radiosynyň pozisiýasyny aňratmaýar. Kärdeşim Ýowşan Ana Gurbanyň okujularymyzyň teswirlerine synany dinlediňiz. Gepleyer Azatlyk radiosu sizi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda suw üçinçiligi ähmiýetli mesele bolmagynda galýar. Balkan vilayetinde ýaşaýyş nokatlaryň ençemesinde kadaly suw üçinçiligi bolman adamlaryň suwy başga ýerlerden getirip içmeli bolýanlygy barada resmi ýaşaýjylaryň ençemesi gurrun berdiler. Şol bir wagtda Balkandaky owlaryň ençemesinde ýaşaýjylar suw ýetmezçiligini eýem 10 ýyldan gowrak wagtlap başdan geçirýärler. Bu ýagdaýyň jekmejekleri barada kärde Sehranyň Türkmenistanly ýazyjy Amanmurad Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Amanmurad Balkan vilayetinde bir näçe owadyr etrawyň suwsuzlukdan kösenýändigini aýtdyňyz. Bular haýsy owalar ýa-da etraplar? Eger anyk owanyň adyny bolsa, onu bular juda kän, ýöne
susuzlukdan has közenýärler vilayetin Esen ulu etrafının oğulları, etrafının oğulları, etrafından Karagaz oğulsunun, Madı oğulsunun yaşayıcıları, yapılması, Esen ulu etrafından Buğdoylu oğulsunun, yine de bir yüzden oğulları, hem de Edirsun'un yalım, Türkmenbaş etrafının Koyma oğulsu, Ağulamış oğulsu, şeyde hem gereket etrafının da kumsunna kovaları hem de serdar kızlar var etrafının da kırısınna hem de uğbayın uğruna yerleşen karayılgın 40 yıllık melokotçer oğulları susuzluktan hakim kızınyadır. Amanrada bu ağdan oğullarında susuzluk meselesi haçana nerede devam ediyor? Şeýle bu nähil görünüşde yüze çıkýar, ýagny bu täsirini, netijelerini nähil ýagdaýda görse bolýar. Bu manada umumluk yılların devam edip gelen ýagdaý, ýöne etber dargamasından olur, şologlaryň ählisi ol ýa-da beýleki kalkoda ya da savkoda değiştirilmiş olurdu. Devlet tesirindeki 2-3'ten su çeken maşinler vardı. Mesela komutanın arzan mahadan su getirdik, katıldak bastığına uydurup buraya. Garı verse de kumsunlaki oğulurdu, regoloy oğulurdu, kuyulur. Devlet tarafından yürüyüldü. Bu sürüktü haklanıp araştırılıp duruluyordu. Yöne esker dargazı sonundan halkot savkodlarım dargazı oğulurdaki su çeken maşinlerin kanın bir türlü ağıl, yine 2-2 su çeken maşinler adımlar elgarama olup kalırlar. Şeydik, devam etkileyen problema çözmesi haf kıyın problema uğurlu. Kuyuları o vilasının araştırılması, ona devlet tarafından araştırayan adam yok. Ya da olmasa şöyle oğulların ilasını ağzı ve sinetmek için bir yürüyüşü maşinler rastların berkitmek diye yazat yok. Amanrada şeýle olanda bu ağdan oğullarının ilatı su bilen nädip üpçün olýar? Gerek terevi yıkardı diye su bir adamların durumunda da yıkadır oynayan da sonradan adamlar şol özünün maşalı bilgisine neyse ağram salyanım olsa alıp yerlerden makineler arkalı su getirdi. Özlerinin kapısına karan basteylerine uyduruyorlar. Mesela etrafının Karagaz, Şarlok diye yani oğulları bunlar suyu Şarlok'tan Kızılvar oğulsundan Esutaşlık'ta yerleşen Acıma Çeşme diyen yerden da ummasız vaka yani bulmanına 25-30 manda bir maşin su yani 3-4 tonla su getirdik ağzını edinyen oldu onu bereket etrafının düğünçü ağzı uyu küçük yarıyalı oğulları olsa da altın Balkan ağının güneyünden su daşa diyalı olurun da atrolara su getir diyen yeri bulmanına özünün yaşayan oğullarından 50-60 kilometre daşlıkta her su getiriyen yaşayanın nırkım sonra olacak tekrar. Amanrada ağdan oğullarımızın ilatı şu susuzluk meselesi var da yerli resmilere ya da etraf vilayet resmilerine yüzlenipdirler mi? Hava oğullar iyi giderliğinden gelirler yöne bir şeyler ettir. İyi oluyor, yine Moğol'un adamla köpsündür barmalı, yere barmayarlı, kalkmayarlı bir bar olan yerde yokun bulmuştur. Şunu bilen ayaklı İran oğullar özlerine ağzının çekimlerini doğru koydular. Eğer ankabet gerek olsa onunla bereket etrafının Cemal hem de Burgun oğulsunun yaşayıcıları etraf, vilayet, yurt derecesindeki yol başları iyi liderli yüz tuttular, arz ettiler neticede bir küçülükte şol oğulları Sürükbaş diyen yerden şol oğulları yürüyüşe turvarlarından su çekildi. İki taraflı mesele yol başçılarını işleyen yerinden mesele çözülüyor. Bir günüm, hoş günüm deyip de vazifesinin hayırlı güneşe vazifesinin görürlerinde yol başçılığı ediyen etraflarında bir mesele bittiyse çunlaşmak bilen oluyor. Kardeşim Sehranyň Türkmenistanly ýazaja Aman Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk radiosy.
Hormatly radio dinleyijiler, şunun bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.